Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Men şugun şu Türkmenistan'na Daşoz vilayetinde yılan etrafında bolup geçen bir pajiýaly ýagdaý barada durup geçmekçi. Yangın sebäpli bir maşgaladan 7 sany çağanyň yangynna ölenligi sebäpli şoň üstünde durup geçmekçi. Çünki bu waka gaty agyr ýagdaý. Bir maşgaladan 7 çağa ölen, 7 çağa ölen bu näme diýmek? 7 çağa bir maşgaladan. Ýene-de gelip görüp otursak bu hemme zady yerli häkimet günäkär. Bu bolan wakada Yılanlı etrap häkimi günäkär, onuň daşda günäkler günäkär. Näme üçin şular ýaly ýagdaýda gyş esasanam gyş mahallary köp şular ýaly ýanyň bolýar. Sebäbi adamlaryň arasynda düşündiriş işleri geçirilmeýänligi sebäpli bolýar. Çünki çağa öýüne köplenç çağalar taşlap gidýärler, daşlaryny gulplap gidýärler. Ine erbet zat daşynan çağan daşynan gulplap gitmek. Iň bolmanyna şoň öýüň içinde daşynan ýapyp gidende-de şo ulujalary, ulluhanjalary bir 10 ýaş, 12 ýaşyndaky bar bolsa, iň bolmanyna şoň eline açar bermeli, gerek wagty açyp daşaryp çykarsaňyz, bir pajar ýagdaýynda, bir ýangyn döräýän ýagdaýynda şu kiçijigileňem hökman alyp çykgynyň, daşaryp çykgynyň özüňiz sönürjek bolup öýüň içinde oturmaň diýen ýaly düşündiriş işlerini geçirmeli çağalara. Ýöne bu zatlaryň geçirilmeýänligi sebäpli şeýle agyr ýagdaýlar, şeýle agyr pajiýaly ýagdaýlar günne gün aşy bolup dur. Bu zatlarym näme üçin bolýar? Türkmen telewizionynyň direksiz işleýänligi sebäpli bolýar. Direksiz zatlary gurrun berýänler sebäpli bolýar. Näme üçin şular ýaly zatlary gurrun bermeýärler? Ene plan etrapda, ene şular ýaly ýagdaý boldy, plan ogudy, şu jaý ýanyna plança çağa öllü diýip şular ýaly zatlary gurrun berseler, eşden adamlar innikisine berk bolar, beýleklerem öz gezegine, öz çağalaryna öwredirler, ýa daşynan gulplap gitmezler, ýa şular ýaly ýagdaý bolany çağalaryna öwredirler, aknyny açyp çyk ýa gapyny açyp çyk diýip öwredirdiler. Ene atalar şular ýaly ýagdaýlary hälim şimdi telewizionyada goýup berip aýdyp duran bolsalar, onda adamlarda tejribe köpelýär. Ene şu zatlary eden oklar. Hökümet bileňsiz telewiziony diňe bir adam üçin işleýär. Türkmenistanyň sentral telewizionyasy diňe bir adam üçin işleýär. Şo bir adam gaýtalap görkezip durlar. Näme üçin şular ýaly ýagdaýlary, ýangynlary, adam awtoawariýalary näme üçin görkezip oklar? Näme üçin awtoawariýalar köp bolýar? Öňler köp bolýar-da şu ýaş oglanlar taksi edip maşyna ulanýardylar. Şola ýol, uly trassa aralyklaryna kän awariýa bolýardylar. Ýolda uklaýarlar. Şu zatlary aýdyp dursadylar telewizionyada, onu adamlar şu zatlardan netije çykarardylar. Şeýle ýagdaý bolup dur, men bir serasabrak bolaýyn diýen ýaly adamlarda şol hakyky faktlary telewizionyada aýdyp dursalar, onu adamlarda düşünje dörep başlaýar. Şu zatlar menne-de bolaýmasyn, men bir serasap bolaýyn diýen düşünje dörep başlaýar. Öz çağalaryna da öwredip başlaýar. Ýa-ni pajar bolaýan ýagdaýyna, ýanyň döräýän ýagdaýyna da çağalaryna öwredirdiler. Kapydan çykgynyň, ýa-ni öýde jigilen bagysy hemmesini çykargynyň birinji diýip öwredirdiler. Ýöne daşynan gulplap gitmeklik ine iň erbet zat bolam. Ol çağa nereden çykdyn? Elbette gowurulyp ýanyp ölýär, ondan çykyp bilmän. Ýöne şu ýerde ýene bir aýtjak dadym yerli häkimetleň günäkärligini. Şular ýaly zat bolany birinciden öýüne gaz peç geçiren adamlar we gazy bir öçürýärler
bir göýberýärler, bir öçürýärler, bir göýberýärler, giýjäň dowamyny gaz diýende adam oýnap durýarlar. Onam yerli şol häkimet, ýa-ni yerli gaz idaralary bolýarmy, elektrik idaralary bolýarmy, şolar halka bildiriş beren oklar. Şonu telewidenýalerde, yerli nimelerde aýdyp dursadylar şu zatlary. Ya owa aýlanyp bir toklat öçen wagty ya gazat öçürilen wagty şuň gaz boljak däldir. Adamlar hemme gazyňyzy ýapyň diýip aýdyp çykdylar. Adamlar onu bir-birine mesdiýärler, olar şuň ene gaz boljak däldir. Ertireçene diýip öz owa arar öz owaň içindäki ilat bir-birine mesdiýärler şu zatlary. O ýagdaýda her kim elbetde gazyny öçürüp ýatardy, giýjesini açyp ýatmazdy. Bu nähili bolýar? Gaz giýje açyk, pejem ýanyp dur, daňdana golay gazy öçürýärler. Gazy öçürýärler bolyn, pejem öçýär, ondan soň 1-2 sagatdan soň gaz goýberýärler. Ay millet giýje ýatyr, öýü gaz tutýar, öýüň içerisini. Onuň ýarym ýerde gaz tutansoň şo wagtda çyrany ýakmak bolmaýanlygyny köp adamlar bilenok. Şonu çıraýanda öý patlaýandygyndan bilenoklar. Ele şolar ýaly ýagdaýda penjereni, gapyny açyp çyrany ýakman hemmeler daşary çykmalylar. Bolin o zatlaram şol öwredilmän soň adamlaryň arasynda şolar ýalatlar aýdylyp durulman soň şolar ýaly pajiýaly ýagdaýlar günden aşa bolup dur. Indi pajarny idaralara gaýdyp gelsek, pajar ýangyn söndürýän idaralar men gaty hayran galýanna şu pajarniklaryň işleýişine, şu ýangyn söndürjüleň işleýişine men hayran galýan. Öz praktikamda bolanda goňşymyz bardy. Öý o dally bolyn, pajarnam gün ikädim beýlemizde. Gelliler, gelmesine gelliler maşinleri boş, su yok içinde. Bulara benzinem yok, suwum nemesem yok, içi boş. Muňa da men ejem üstlerine gyýgyryp başlatdy. O nähili siz pajarny bolýaňyz, gelliňiz bizim yüzümizde seretmek üçin gelliňizmi? Han siziň suwuňyz diýip gyýkyryp turdy bolyn. Beýleräkde ýawak ýady. Şo ýawa gidip gidip doldurup gelelip ýawa gidýärler-de şol pajar gidip durka ýawa bizde ýawa gidip gelelli doldurup gaýdally. Muňa da ejem aterwet gyýyrdy, şolarla gyýyrşdy da. Olar gelýänçe doldurup gelýänçe eýýem goňşularyň özi merdiwan dat goýuşdurup deme aknosyndan giyirip neme aknosyndan näle o aknosyny döwüp şo ýerden neme etdiler. Kömekleşdiler de özleri suw bilen dat bilen suw sepeläp bedireläp aşakdan bir daşap o bedireläp olar gelýänçe goňşularyň hemmesi üýşüp onu derrew öçürdiler. Ýaňrak ýanyp başlan onuň öçürmesini öçürdiler. Pajarlar geldi, suwdan olup ýöne ýan pajar gutorandan soň ýanyny öçürilenden soň gelirler-de. Ine men diýjek bolýandym şol inni häzirki döwürde meni öňkü döwürge gürrüň etdim-de. Häzirki döwürde pajarlaryň gelenine oň benzin pulusyny tölemelmişin. Olary doldurup suwdan maşindan doldurup gelen üçin oňa da tölemelmişin. Inni görýänmiş taýda şolarym viziatga ýatan adamlar. Indi men pikirimçe men düşünjem boýunça men öňe iterjek bir maslahatym bar. Şol pajarynda işlen adamlaryň ýerlerde pajar bolan bolsa, kimleriň öýü ýanan bolsa, şoňky çyslolary, şoňky bolup geçen wakalary, pajarlary haýsy uçastyga, haýsy raýona ýa haýsy etrafa degişli, haýsy owa degişli pajarlaryň hemmesini uçoda almaly. Kimler şo döwürlerde işläpdir, ady, familiýasy we pajar bolan öýler ýitki çeken öýlere çenni spisek etmeli. Ine şolar ýaly bir Süleyman'ın depteri diýen ýaly bir
kitap yürütüp başladık. Ine şolar ýaly men şolar ýaly birine kitabıma şuňa hemme zatlar ýazýan durşuna şuň içinde ýazylan zatlaryň hemmesi şu dembelere degişli. Şu en gerekli maglumatlar var şuň içinde. Şoň üçinem şol pajarlaňam ählip ýanyň höndürji işgarlaňam ählisi başlygyndan başlap täri dawaýyna çenni hemmesini günäkär dip yglan etmeli we şolary gara spisege almalylar. Wagty gelende şolara suwda çekilmeli. Hökmany suratda. Sebäbi bir giden biýüne insanlaryň biýüne adamlaryň biýüne çağılan ganyna galylar. Ganyna galýalaram. Ine şu zatlaryň hökman şolar jerimesini çekmeliler. Şol adamlar hökman suratda. Ine şuňlukça adamlar aýtjakdadym biram şu wagtky oturan häkimler bar. Şu welayet Daşowdy welaýatynyň häkimi bar. Bu nirat eretýär, hayran galaýmaly. Ýylanly etrap bolsun, beýleki etraplaryň häkimler nirat eretýärler. Ine şu zatlaryň üstünde işlemeli şolar. Pajarnyň yerlerdäki pajarny ahranalar bar. Şolaryň hemmesiniň başlyklary bilen gürleşip şolar ýazatlaryň gaýtalanmadylygy üçin gürleşip durmaly ýöne görüşmedi ýaly bu zatlar edilenok. Ähli ýanky bolýan işleri edilýän zatlary hemmesi viziatka bilen hemmesi para bilen çözülýär dip düşünýän ýanky ýaly pajar bolan ýagdaýynda da bular hökman para berip şol düzedýän bolmalylar. Öz üstlerinden düşmediler ýaly ýanky ýaly derňe işler geçirilmedi ýaly para berip şeýdip işlerini ýapdyrýan bolmaly şo pajaryň ahranalaryň başlyklary. Ýa-da öz bir-birleri şo ýerde oturýarlar diýip düşünýän başlyk bolup pajaryň başlygy belki yerli häkimiň dogany oglanlar, enisidir, ýenesi bir zatydyr, garnaşdyr. Ne şeýdip bir-birleriniň bular eden etdiliklerini ýapýarlar üstüni şeýdibem jenaýat işlerim gozgulanok halkym biýüne halkym öz derdi bilen, öz aladasy bilen galya öz içini ağladyp ol ölen 7 sany çağa ol bir aklyňa sygmajak hatda bir maşgaladan adamlar şu zatlary aýdyp duruň, ýaýradyp duruň, öz garnaşlaryňyz bar orada şo ýerde jaňlaşyp durýan bolsaňyz hökman aýdyp duruň, daşyndan çağılan, daşyndan gulplap gitmesinler. Gitselerim kapsyny açyk gitsinler. Hiç adam bolmaz. Çağalar hiç mahal birinciden kiçik çağalar ýeke taşlap gitmesinler. Gidaýenlerine de daşyndan gulplap gitmesinler. Kimem bolsa bir oňşular bolýan, ulrak ýaşly çağalar bolýan birini tapşyryp gitsinler. Şu zatlar aýdyp duruň. Bular ýaly peýdaly gepleşikleri, duýdurşlary, maslahatlary bir-birimize özümiz beräýmesek biziň hökümetimizden derek ýok. Bolýan adamlar sag oturuň, ýene de görüşeriz.